Salam kadirli vatandaşlar. Şu gün men size şu dünkü açılan Türkiye'deki kuramamız var da gıytkaça gurum vermekçi, gıytkaça durup geçmekçi ettinne. Şu kurama ne için edilli, ne için açıllı ve yerine getirmeli funksiyaları vardı. Çünkü biz şu kuramanı açmağımız bilen halkın wawwalı meselelerini çözüp vermek için hem de bu halmada ngaydışyalı hastalar ortada kömek etmeli, işe durmak için, iş tapmak için, işinde aylığını alıp bilmeyenler için, şolong hemmesinin taraplayın meseleleri çözmek için şu kuramamız bize hükman zerur. Ve şu kurama bizim hükmani surette berk hem güçlü kurama olmalı. Şunun için adamlar doğru düşünün, bize sizin kömöğünüz hükman gerek. Çünkü bizim etcek bolan da adımız şu Türkmenistan'ın içindeki pudoklarla deniştirende aydalımız hal için Türkmenistan'ın içinde hayır taraftan alsağım alıp görsegim yani obozuluk ya agrasenagat ya garamallar pudogum bilim ya medisinada prokuratura adalet advokatura ini bulun hayatını alıp görsegim bularda doğrudan güç yok sebebi her pudok özünün funksiyonunu yerine getirip bilen ok görüşümüz yali eğer yerine getirip bilen olsa ne misal için aydal yönük advokatura şolong öz kantorası var, şolong özünün ofisleri var advokatura deyip şolar hükman suratda rayatların bir iş düşüp suda çeklayene de şolar sud yani oturdu şöpmünne derle tutulan advokat hükmünne şol rayatlara hükman kömök etmeli aslında şolong funksiyası her bir rayatın hukukunu korumalı hem şayet tapmalı kazı önünde de şunun günahsizliğini subut etmeye başarmalı. Yine şolar yalıkı advokaturun özünün funksiyaları var. Onun bizim olsa bizim subutlamız kim günahkar olsa da günahkar değerli olsa yapıp kapın anırsına geçiriliyor köpülenç şeydivem köp adamların hukukları bozuluyor. Şu dağıtları biz ne misal için şu kurama bilen dengeştirecek bolyanlar bizim dün kaçan kuramamız bilen şunun için bizim kuramamız güçlü bir kurama olmalı. Şu adamların rayetlerin her taraflayın hukukları korunmalı. Ol dine hukukam değerli yani işe girecek adamların kömök etmeli mesip olsa ediler. Aylığını alabilmeyenlerin hükman arkasına durulur kömök ediler. Hasta var olsa olara da kömök ediler. Şunun için bu kurama dine bir adamın ya kadının ya beş adamın üstü bilen şolong arkası bilen düzeltilip kurulup bolmayar. Elbette sizin bize hükman kömöğünüz gerek. Sizin bize kömöğünüz gerek hükman suratda. Inni şu düğün açılan şu kurama düğünden beri bir iki adam, üç adam yali pul veripdirler $50'dan $100'dan şolar yani ondan diyecek adım bizim aramızda yani komentarlar negatif komentarlar verecek adamlar tapılıp başlar şolara gati hesap bolmağızı men sizden haiş ediyen eğer şolar aranı bulap adamları doğru yoldan sokacak bolsalar siz ona hükman suratda kaytul vermeli sebebi edilen hayır işlerin adamlar düşündüğünü, halk düşündüğünü siz kovu düşünmeli. Şunun için bu provokasyonu soruları yapılmasa görkezmelere, yalan yaşır görkezmelere üns vermeyen aranızdan hükman kovup çıkarın. Mena şeyle diyecek olan kovup çıkarın hükman aranızdan dinlemeyen. Onun biz hakta ni diymekler mümkün. Most eyyam deyip başlanırlar. Şular halmrat söyün bilen oğle çarıyba halktan pul yığınap bular ne şuna şey diyorlar
o maşaynik bular ya aferist bular şolar ýalaky ne bu sözlerin sinonim känne ondan şolar ýalak sözleri diýenlerine hiççili analmaň diýjek bolýan sebäbi biz şu zatlar diňe halk üçin diňe siz üçin edýäs. Käbir adamlar bolsa, hökümetiň adamlary bolsa bize şu zatlary etmäge ruhsat bermejek bolýarlar, bizi ýoldan tawjak bolýarlar. Indi şu wagtda çenni bizene men misal üçin sesim çykarman oturdum, emma näçe ýyldan bäri şu hasta bolsun, garyp bolsun, gasar bolsun, ýagny yetim çağa bolsun, şolara egineşikmi, pulluk hökmündemi kömek edip gezip ýördüm şu näçe ýyldan bäri. Ýöne bir ekrana çykamokdym, şeýle kömek edýärdim. Indi şu sizinle agy bilen garany şu taýda teljermeli de men sizden haýyşym şu agy bilen garany teljeriň şu taýda ädir menne birazjyk da kazatystylary bar, şaýat namalary bar. Olaram görkezjek men şu zatlaryny näme edýändigimi, halka näme üçin kömek edýändigimi, yetime, yetire, garyba, ajatyryny, yalanaja şu näme üçin kömek edýändigimi men täze häzir düşünýän. Bu zatlara da men özüm meýletin goşuldum. Meni hiç kim zorlamadym. Hiç kim pulda men satyn almady. Absolutny. Olar ýalat ýok. Sebäbi ejem pahyr aradan çykmagy elmedama diýet aja nan ber yalanaja donyp. Ondan şu edip biri ejem terbiýe berdi. Şol sebäplerim şu elini serip diýet, elini serip oturan adam görseň ol ýönelige oturan näler şoň gabadyndan şeýle geçip gitmeginiň hökman el uzatgynyň, hökman kömek beriginiň diýädi sebäbi siz onuň durmuşynyň nähilligini bileňok, nämeler ony mejbur edendigini bileňok. Şoň üçin sizden bir 5 manat mätäj adam bolsa gabadyndan şeýle geçip gitmän hökman kömek edin. Sogap edip suwat balyk bilmese halyk diýetdi. Onuň şol atalar sözüne eýerip bolsa da bilmedim ýa bir şu çağalypdan menim yetimlik bilen ulanamsaň, kynlygyna ulanamsaň, ýagny dogrymaýsam şu gaty çöregi suwa basyp edip bularan iýip bulanan adam men dogrymaýdym. Ondan ýagny diýjek dadym şeý dip bulalamsaň men halka şu wagta çenni öz jübimden, liçne öz jübimden kömek edip geldim. Ädir o zatlarym görkezler. Ýöne o mahallar şu internet ýok, telefonum ýok mahallary men howatlar Türkmenistanda ýaşadym. Ondan mundan eşdilýär-de halkyň ýagdaýynyň agyrdygy, o maşgalasynyň hor ýaşaýanlygy, ondan bir oturup maşgala bolup maslahat ederdik. Näme etsek gowy şu maşgala kömek edeliň, gaty hor ýaşaýamyşyna, obaň owaşyna ýa bu waşyna diýip. Ondan ýa bir garnaşlamadan goňşularam bolsa, şoň köçelerinde ýaşaýanam bolsa, tapawdy ýok, şu garyp erbet ýagdaý erbet diýip eşitdik, oturup maslahat edýärdik, näme etsek gowy. Onuň birine saglyk sygyr alyp berseň, aýyn alyp berýärdik, hani çağalanyňda süýt gatyk bolsa da diýip, ýa birine bir 30-40 tane tawuk ýumurtkasyny çağalanyňda ýidirseň edem diýip, onuň öý salmaga da almaga da şeý dip kömek edýärdik. Ogly ýermelim bolsa da, gyz çykarmaly bolsa da, ýa balnoýçylyk bolsa da kömek gelýän şu wagta çenni. Ondan ýene bir aýtjak dadym, şu bunu men şu öýde aramyzda girip kommentleri ýazjak adamlar, ýani ýazyp aýagalygyna biziň aramyzda bulajak ýoldan sowjak adamlar töhmet adyp başlamaklary mümkin. Şu sebäple aýdýan ony etjeklerim iki uçsuz.
Ondan ana şu iyiliğin üstünden bayacak bolyalar da deyip yankı aytışmayalı şey tökmet atmaklar mümkün. Ondan yankı men bu zatları näme üçin diýen täbäbi menem sözýaly prostoy halkdan çykan adam şu yankı aytışmayaly timlik bilen bolalım ödgöbüň ödü keten ýaly kynçylyk gören adamda şu 5 manat puly nädip gadanylmalydyny bilýän adam. Ondan ben meslikde yaşamadım hiç. Meslikde ulanmadım men bol geyip ulanan adam däl. Yan kaýdysmaly gaty çöreği suwa basyp iyip ulanan adam. Şoň üçin men her bir garyp görsem şoňa nefsim agyryp hükman suratda bir şu agdymdaky iyip oturan çöreği paýlaşýan adam da men şolar ýaly. Ondan şonuň üçin de şu halkyň şu gününe men ýüregim agyrýar şo şeýdip bolansoň kyn günler göremsoň şoň üçin ýüregim agyrýar durup bilemek hükman kömek edýän. Ondan bu şu kynçylyklary göremsoň adamlara şeýdip kömek edip gelýänne ondan men näme üçin nädip men wyjdanym çatdy nädip meniň şu garyp halkyň öz ırskyndan ketip bize kömek eden puluna nädip men el gatmaly nädip biz el gataly şonu nädip biz bu kurdamdan geçireli men bu kurdamdan geçmez o pullar ol haram nemeler men üçin halkyň halal puly men şeýdip ýetsem maňa haram bolýar. Ondan men o dünýede men görümde, gabrymda dik oturan, şoň üçin men edip bilmeýän o zatlary. Ondan adamlaryň bir öňüne çykan soň ananmasy hükmany zerur. Bir öňe çykan adamyň gepine de sözüne de üns bermeli, hemem şoňa hükman gowluk bermeli sebäbi biziň ýanky aýdysmaly aramyzda bulajak adamlar hükman tapylar. Ondan şu yankı men açan PayPal'ımın nimesine sahip linkine bassanız şu taýda pulun näçe mukdar bardygy görünýär. Men onu ýürüýte açyk goýdum sebäbi adamlar girip görsün. Şu taýda hemme zat prozraçny bolmalylar. Bu pul meselesine, bu kyn mesele pul meselesi. Şoň üçin hem adamlarda anamsızlyk döremez ýaly şol PayPal'ın nimesine mukdaryny gelýän pulun mukdaryny açyk goýdum. Her kim basanyna görüp biler näçerak pul ýygnanyny. Onu öz aramyzda ýaşullar bilen maslahat edip iň zerur ýere goýbermeli. Çünki ine balnoy agyr balnoy ýeňilrak balnoy ba, bir agyrrak balnoy ba, sroşny balnoy ba, sroşny däl balnoy ba. Ýani bir ay garaşyp biljek balnoy ba. Şol sebäpli biz onu iň möhüm ýere uğratmakçy. Şol hemme zady oçara goýmalylar biz. Ana şolar ýaly bu zatlar diňe men özüm bilen çözülmeýär. Hükman suratda ýaşlylar bilen maslahat edip çözülýär. Indi şu taýda men şu wagda çenni şu 2020-nji ýylda biz fondy düýün açdyk. Ondan inni pul düýün gelip başlady. Ýöne men bu işleri özüm bilelim märi, şu özüm bilip işe duralım märi edip gelýän şu adamlara kömek edip men şoň häzir size bir bölügini görkedeýin. Ne şu paket görýänler şu içindäki hemmesi men şu wagda çenni Western Union'un üstü bilen iyi veren pullamın kiptansatı häzir birden görkezmäne wagt ýok ama görüşüm ýaly. Şu taýda şolary hemmesi Western Union'un edilen kömeklerini görýäňiz. Şolary hemmesi Western Union. Men ýene size diňe birje paketini görkedeýin. Şolary hemmesi näçe de bolsa şolary ýaly şu garaja hatlary görýän bolsaňyz
Ine şulan hemme göstermeýän giden pullar. Men näçedigini bilemem, men şuların hemmesini hatap görmedim hem görjegim däl. Şu ada çenli näýili pullar gidenem bolsa, men hataplamaýan hiçem. Näşde de ýazyp goýup durun. Şuların hemmesi göstereyim. Şuların hemmesi Western Union. Ne? Giden pulların hemmesi. Şu paçka pullar, şu wagta çenli şu döwre çenli men eden kömeklem adamlara. Şoň üçin men kristallanam açyk arasadım. Ama hiç kim bana yüzüme diýipdirler, şu men bir köpek pulum iýdi diýip. Bundan gorkalarım, şu paçkalarım hemmeti, şulam hemmeti. Şu Western Union bilen pullar şu ada çenli. Bulan şeyler şunyal kanı itlerine bir ilaç korkadayım. Ne Western Union bir adamı. Şu kağıtların hemmeti şöyle yani. Şunun için bunu Tibdatları reklam edýär diýip düşünmeň adamlar dogry düşünün. Men diýjek bolanym şu näme üçin görkezdim. Käbir dilidin adamlar çykar, ýokman, öňe çykar, şu aferist, şu Olga Çaryeva aferist. Adamlardan pul ýygnajak bolýar diýseler, şoň 100% däl, şol 200% yalanlygyna göz ýetirersiňiz. Sebäbi men şu wagta çenli öz jübimden, öz aýlygymyň ýokman näçe mukdaryny her aýda men geçirip oturýan. Şoň üçin onu men tanamayan adam bu YouTube'da men tanıyan adam gatı adır. Sebäbi men kömek eden adamdan YouTube'da oturmaýarym, Facebook'da da belki ýokdur. Şoň üçin şu araňyzda kim sokulsa nagt jogabyny berip bilersiňiz. Ine size şu paçka pullar size de kazançystyr. Şu paçka pullar size görkezme de kazançystyr. Şoň üçin adamlar diňe öňe meniň ýene bir çatapar aýdyn. Menem şey dip el oşuryp siz ýaly käbiriňiz ýaly menem otursam bolýar. Menem günüm gowy. Maňa da gerekdäl. Türkmenistanam näme şo bolsun. Halkam näme şo bolsun. Otiyen otiýsin. Ýagyň ýagyň. Yüpekkeýen yüpekkeýsin. Ýalaňajam şo ýalaňaçlygyna gezi bersin diýip menem şey dip oturup bilýän. Ýöne men ýene bir tapar aýdyn. Kynçylyk bilen, horluk bilen ulalamsoň her bir adamyň, aja oturan adamyň ýerine özüm goýup görýän. Ana şoň üçin şu kömekleri men edip edernim. Başym men dik bolsun. Siz men başymyň saglygyny dileň, galanda hemme zat bolar. Ýene bir aýtjak adam şu hökümet işgärlerine. Eger sizde antap bolsa, ine meniň döşümi orden dakyň, meni türmäge basman. Men döşümi orden dakmalsyz. Sizin halkyňyz şey dip men saklap otyryn, eklap ýekwedim däl elbetde no. Bollugyndan eklap seredip otyryn, kömek edip otyryn. Ýöne men ýekwedim, bir özüm bütün türkmen halkyny eklap bilmeýän. Bütün türkmen halkynyň derdine derman bolup bilmeýän men bir özüm. Şoň üçin men size diýen, gelin kömek edelim, bir-birimize gollalyň. Şu meniň edýän işlemme, biziň edýän işlemmede, ýagny bütün şu guramaň edýän işlerine bir goltgy berin, kömek edin. Bizi şu datlar jewitleşdirmek üçin hökmany suratda gerek. Şoň üçin dinleýänimiz üçin taňryl kasyn. Hoş sag bolun, inniki görüşýänçä.